Türkmenistan Ilimler Akademiyası Magtymguly adyndaky Edebiyat Instituty. Magtymguly şygyrlar 3 tomluk. 1-nji tom. Aşgabat şäheri Türkmenistan DNŞB 1992-nji ýyl. Turgul diýdiler. Düş. Bir gece yatırdım tünün yarını. Bir 4 atlı gelip turgulluydular. Haber birimiz sana pırsat şayınna, şu yerde eğerler var, görgüllüydüler. Nazarım yetişgeç, şol 4 merdana. Göňülüm joşa geldi, başım gerdana. Şu wagtda bar idi 2 diwana, durma oglan anna bargıllıydılar. Şol 2 diwana tuttu golumdan. Alban gittiler durgun yerimden. Bir işaret bolly anyň birinden seýranyna barban durgullıydylar. Olturupdyk. 52 pirdada. Gözünden ýaş akar, dili dogada. Hu hak diýip çykdy alty piyada. Adam inni geler. Görgullıydylar. Bir 4 atly geldi. Bary tebdebaz. Asalar ýaşyl. Atı tevlebaz. Meclis halkasyny gurmaň beýlegaz. Adam köpdür, ulu gurgullýdylar. Daşdan çykdy. 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördiler. Saglyk salamatlyk bir sordular. Durmaň ulu jaýa ýörgüllýdiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranyna şu jaýa baryp durdular. Tamam olturdular, meclis kurdular. Oğlun, maňa ara girildiler. Aladır diýdiler, tuttu destimden. Boğarya düşüğümü Allah astımdan. Men bilmedim, bir zat koydu üstümden, yoluğun devranlar, sürgülliydiler. Haydardan toğradım, barça at-bat. Hazreti Peygamber odur bolmayat. Ol Selim hozadır, ol Baba Zürriyat, ol Veysel Karadır, bilgiliydiler. Ol Bahaveddin'dir, ol Ömer Erdir. Bir dengi baba, o da namdardır. Ol söyünüşüp durun 4 şaryardır, maksadın ne bolsa aytgilliydiler. Şu vatta durun, 2 şeyhişap. Bu oğluna pata verin deydi sahip. 124.000 enbiya eshab bardy şolardyr, bilgiliydiler. Resulullah aýdy: "Ya Şah Merdan, ya Selim hoja, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddyk, ya Ömer Osman." Bu gulnyň maksadyny belgiliydiler. Selim, Baba Selman buyurdu merdi. Piyalan tutup sallılar derdi. Gitti akıl huşum yattım şu yerde. Arşta ferişte ne var? Görgülliydiler. Yel bollum, yugurdum yerin damarına. Nazarım tokunni arşın kemerine. Cebrut elimine cerir sarına gelip ödün garap görgülliydiler. Nege hıyal etsem ele getirdim. Kayda baksam ona nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatırdım, yüzüme tükürüp tur gulliydiler. Resulullah aýdy: "Eshaplar yürüm. Oğlany udadın, bir pata verin. Buyurdu 4 atla eltip tabşyrın, getirgen jaýynda goýgulliydiler." Turup Magtymguly gözüne açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hara nerdek ak köpükler saçıpdır. Oğlun, Allah yarın bargıllıydılar. Hava çoldurgan endi. Ay bir ýyjal soňra berin. Çoldurganam näme ýerdi var. Çoldurganam. Bir gece yatırdım tünün yarını. Bir 4 atlı gelip
turgullydylar. Habar bermiz sana pursat çaýynda. Şo ýerde ärler bar, görgülliydiler. Nazarym ýetişgeç, ol 4 merdana, köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Geç otur. Ömüşgüli oğlu, halipa lazımdır oğlum. Bizim halipamız Bahaweddin Naqşbendidir. Naqşbendi, Muhammeddin Bahaweddin Naqşbendi ustattır. Oň ýol agyrdyr, şertlidir. Bilýän. Menem şo kimin haky dilime ýabsyrman ýüregimi kewsirläp çykdym. Borçlarym dilime çolaman, edenimi dilime alman. Ulusga hakyň dergahyna gulgyan. Bu uzak müşkil ýolla. O bizim halipamyzdyr atam. Yer bolýa. Goý sen diýenim bolsun. Ýoluň taýlany bolsaň, hak sen ýollaşyň bolsun.